Salam, hormatly vatandaşlar, ýaşullar kemeýine. Bugünkü gepleşigimizde vatandaşlar biz şu öňkü görkejen täze Türkmenistan guruluşy diýip bir näçe video bardyr. 5 video bar ýalňyşmasam. Ine şolaryň bugün hemmesini bir arada toplap we umumy ýanky suraty siziň hem görüp bilmeňiz we biziň özümiziň hem şonu bir umum edip halka düşündirmek maksadymız var. Başta şu nämeden başlarız. Türkmenistanyň şu günkü ýagdaýyny birazjyk gürrüň ederiz. Ondan soň şondan nädip geçip bolýar. Täze Türkmenistan diýäs. Ýöne şu täze Türkmenistana nädip geçip bolýar. Ne şu zatlar hakynda gürrüň etmekçi. Awa ýaşullar kemine sen salamlaşsaňyz. Aýyldyşlar, salamu aleykum. Ýigitler size salam. Hazmurad aga salam. Assalamu alaikum vatandaşlar. Saparağa salamu alaikum. Keminim Aydın size de köp salam. Aleyküm salam. Aydın. Ýaşullar, ildeşler size de salam. Akşamınız hayırlı olsun. Awa täze döwlet guruluşy kemineň arkasynda hakyny hemen çıkarsaň bir zat bar bolsa. Ya. Vatandaşlar şu birinci videomuzda biz şunu ýalňyşmasam goýup görkezipdik. Türkmenistan şu günkü şu taýdaky sistemany, näli sistema var Türkmenistanda? Ola mine şuň ýaly näme piramida şeklinde bir sistema bar da ýokardan aşağı doğru näme bir buyruk berip etdirmek nämesi var. Onu hemmeňiz hem bilýänsiňiz. Näli nämeň bardygyny şu taýda. Veya ine ýöneköý zat bar da hökümet aslında men ol kanunçuluğu beýlekisi ýa döwletler näme demok? Hökümet diýende general näme-de aýdan wagtyň dünýäniň ýerinde bolsaň ol hökümet diýende şol halka hyzmat edýän bir guruluşdur. Indi ine şu günkü ýagdaýda nädip şol hökümet bilen halkyň ine arasynda ine bir topar näme bardyr we halka ýetmeýär hem-de o aýdan zadan dogry baran, hatda buyruklar hem şo halkaça baran wagty dogry bir şekilde baryp bilen o. Bu sistemada hazır diktator aýyrýan, oruna aýdaly bir gowy düşünjeli ýanky näme prezident goýýan diýildi. Ýene şo prezidenti goýan ýagdaýynda da şol prezidentiň etjek bolýan işi ýa-da şoň nämesi ýanky düşünjesi ýa-da şoň planlary halka çelini hiç haçan baryp bilmeýär. Bärde biz 2-3 sanagyny goýduk şu arada. Ýokarda prezident bilen halkyň arasynda 2-3 sanagyny goýduk da aslında o taýda gatken zat var. Görüp bilýänimiz var, görmen ýörenlerimizden bardyr elbetde. Şo zatlaryň içinden ýanky filtrden geçip halka gelýän şey ýene hiç zat galmaýar. Eger şu piramidany dowam etjek bolsak biz. Awa kemine seňem nämelerini alsak şu günkü Türkmenistanyň nämesi hakynda, guruluşy hakynda beýlek zatlary kän nämetler teýsiz geçirýärler. Şu günkü guruluş barada aýtsaň. Şu günkü guruluş baradama. Awa. Yani şu günkü guruluşunda ýanky aýdyşyň näme dogry. Şu araky gatlapda hemmesi ýok. Yani bu misal şeklinde alındı. Bunun arasında ine nemeler hem goşup bilersiňiz. Yani ýurdun daşyndaky o opozisiýa diýdi ýa-da ýalançy, habar nemeleri ýyllardan bäri allaşdyryp gelip ýörler da halky. Näme üçin alýarlar? Sünk meselesi bardy. Sünk meňzetmesi. Yine sünk taşlayan hemme cemiyetin içinde var da it koşudurmak içinde it konsepti olara sünk koyan vaktin önüne şu daş dövründeki yakınlarından tananok yine son şolar hizmet edýän bir aparat olup başlaýar diktatura. O diktatura hizmet edýän bir aparat. Yani şonu aýtjaktym, yani Aydın ýaňy ýatlazanyň gowy boldy. Bundan indi yani şu piramida şeklinden çıkıp o merkezi bir neme olmalı, sisteme olmalı. Merkezde de o nesil çağı yetiştirmek olmalı. Indi men şoňa geçmek isleýän başga bir aýtjak zadyňyz ýok bolsa. Soňra menen bir zat ýatladyk geçeýin başla kemine. Ýanky piramidada vatandaşlar metbugatam ýokdur. Metbugatam aslında biz
yadımızdan çıkmadı da Medpuvat uçta näme etmedik de. Yani has vacip deyip beylekilerini koyduk. Aslında Medpuvatam iň bir vacip nämeleriniň biri bu piramidada görýän dälsiňiz. Çoz adam bardan bu sistemaň içinde, yani halkyň düşünjesine gatyly täsir edýär-de. Ters täsir edýär özem. Ters täsir etdirýärler ýa-da. Onu diňe propaganda üçin ulanýarlar, başga daha düşünýärler. Şolum diktaturaň bir nämeleriniň biri de elindäki ýalnız şonu goldap duran ýa-da şoň güýçleriniň biri diýip bolýar-da Medpuvatada. Songot işgärler var. Olar hem bir gidip ýatan legion her welaýatda, her etrapda şöhrat diýip bir oturarlar var diýe tansa çykyrýar ýa aýdym aýtdyrýar. Şeýdip halkyň gözüne hem çöp atýarlar. Almyrada şol aýdymçylar ýa-da sungat işgärler hakynda aýratyn bir tema etmeli. Yani şolar nädip cezalandyrylmaly täze Türkmenistanda. Şonuň bir nemesi var. Onu hökman suratda bir aýdyp geçmeli biz. Ýürüýdi. Indi temanyň daşyna kän çykmazlygy üçin ýyldşler birinji nemede şu merkezde çağa, nesil, ondan soň başgala ýene şu çağany ýetişdirýän guramalar, soň fabriklar, hyzmat sektorlary ýene şoňa benzeş näme. Iň daşynda da döwlet gelýär. Bu piramidadan başgaçadyr, yani guruluşy piramidada ýokardan aşağı diýip bar bu taýda. Aslında hemmesi deň derejede ýöne bir-birini goraýan bir mehanizm bar bu taýda. Iň soňunda şu döwlet mehanizmden goraýan konstitusiýa bar. Şonuň içinde hemme zat ýazyljak we şoňa görä de deň derejede şertleri dörediler. Şonuň bilen hem dogry işläýmeli. Beýleki ýurtlarda işleýýär. Berde vatandaşlar ýene bir zadyny aýdyp geçerdi. Bu zadyň bir formulasy var. Yine aýdaly medisina diýdi ýa-da näme önümçülük bolsun beýleki ılım bolsun, bilim bolsun, şu zatlaryň hemme zady çağı üçin, nesil üçin edilen wagty şu döwlet hem güýçli bolýandyr. O beýleki zatlar onuň ýanynda, neslin ýanynda ýa-da çağalyň ýanynda deňeşdirjek bolsaň, aýdaly sen kosmosa uçan bir firman var, ýöne çağalyň ýanynda iş sat bolmalydyr. Döwlet meşgulinde göz öňüne getiren wagt. Şu önümçiligiň hem sen ýanky tebii baýlyklaryň hem beýleki hyzmat sektorlaryň hemmesi ine şu maksady, şolaň hemmesiniň maksady ne şu nesil üçin biriktirmek ýa-da nesle gönükdirmek bolmaly. Ine şonda döwlet bolýandyr. O zady ine ösen döwletlerde açyk görüp bolanok, ýöne şolar öwrenip başlayan welin iň aşagynda şolaň düýünde ýanky soňky maksadyna çelin şolary bir analiz edip gören wagtyň düýünde ýene ýanky nesil bardyr. Ne şu taýdan hem gelýär-de ýanky dowamlylygy. Şol zady etmeli biz. Biz Türkmenistanda birine ýanky arkada diýjek bolsak, neslimize biz arkada diýmeli. Başka hiç kim, başka bolubam bilmeýär. Ne bu täze Türkmenistanyň hem ine şu edilmeli iş, ine şu görýän nämeňiz, ine şu zat edilmeli. Ýönemin üçin hem bir topar mehanizmler var. Şunu doğru işletmek için ya da şunu yola koymak için bir topar mehanizmler var. Üstünde işlemeli. Elbette olan içinde ente yanlışı çıkıp biler ya da yankı doğru işlep bilmeyeni çıkıp biler de. Ziyan verip bilenleri çıkıp biler. Onları arasalamak, onları düzeltmek. Yöne maksat yine şu zat olmalı. Bizim neslimiz olmalı. Yaşullar bağışlan bärde indi täze Türkmenistan diýebilin biz biraz kenrek gürleýäsim gelýän. O hakyňyz bardyr, ýigitler hakyňyz bardyr. Dogry aýdýan zatlaryň dogry. Men ýöne üstüni demedeýin bir azajyk ýetireýin. Döwlet bolup geleceğini ýanky öndürjü güýjüni o ýanky ýokary derejede gatma değer öndürüp bilýän gatlaňy sen öýüň ýetişdirmeli. Ol öýleri ýetişdiren o, ýetişen o. Mektebiň o taýdyň terbiýeçilik nämäň ýok bolsa olary ýetişen o. Köndürgünçde düýün gurrun etdik de.
150.000, 200.000 yani tanım takip bilem yok. Golün yönü şu takmin ediyse. Hüneralar yalak yekeci neme de yok. O adamlar neyden hüner öğrenmeli. O hünerin bolmasa bilmeyen zadın etip bolunu var. Yönü koy hüner. Yok koru dereceli hünerem diyem yok. O yeki köndürgünçler Türkmenistan'ın ehliyer şunlarlık. Ne sonra versen şu at Türkmenistan'da neyse sana TNT'nin maşin var. TNT'nin maşinin gelmediğinde milyonerlerdir. 90% adam. Belki de ondan omkendir. Onun için ağat bolunu var. Ne şu tayik niyetini yetiştirmeden ödediğini bolayan attılar. Ve ertirkun sana bırdat öndürecek adamını, talgıt dölecek adamını, yokur talgıt dölecek adamını seni yetiştirmeli. Yani şeydi bay oluyor devletler. Ne siyema şunun alak şu Mehmet'e şu oynuyordu. Ertirkun yatırım yapyan. Şol vatanı koruyacak, yurdu östürecek, yankı devleti dünya tanıtacak, dünyanın önünde bir avrayını kaldıracak nesildir, çağalardır. Yönü nem için yine şuna hiç hili yatırım yok şu günde. Yeni maytyalar düzeliyor diye ösyas diyen de. O ösüş, cayguranın ölen ösüş değil, o caygurmak ösüş değil vatandaşlar. O zaman ılımın ösyan olsa ösyas deyip biliyorum. Ilımam yine halkta oluyor. Bir adamda ılım hiç kaçan olup bilmeye. Deme aydın birine daşından yıkılıp son öten devletler var da yine ikinci Cahan Uruşu'ndan son Germanya. Yani şol nemelen içinden yıkılan devletin içinden ayağalı dünyadın iktidat taraftan güç devletlerin biri. Ya Japonya. O da ikinci Cahan Uruşu'ndan son yer ülen tekir ettiler de. Dünyadın güçlü devletler. Şolun ötüş demesinde neyle filosofi var? Bilim. Alın bilim. Bilim, ılım. O. Berde şu adamaydık geçen ben vatandaşlarına sapara şu iki devleti misal getirdiniz de. Şol ikisem yankı ınam diyen bir zat var da ınanmak diyen zat var iktisadiyette ya da sövdada, ticarette ınam diyen bir neme vardır. Yine şu ınamda ikisem en önde duruyan devletlerden biri. Şolun ikisem yöne kayzat bir neme alacak olsan yankı bir yap neme Germanya'nın yine maşin alacak olan Germanya'nın maşini var, Japonya'nın maşini var. Kaysın saylayan, Germanya'nın saylayan. Neme de var. Printer deydi yankı yazmak nemeleri var da lazer nemeleri var. O tayda Japonya'nın saylayan. Şimdi pulun yetse şuna özlerem en gımmat zatları öndürüp satyandır. En gımmat zatları. Marka. En mecedatlar marka. O. Yöne köy neme var ne men işlen yerimde yankı stanoklan zatların zapçasları alınıyor. Indi şu zapçasları yine Xitayda öndürülen zapçası var. Aydalı $100. Sonra Germanya'da öndürülen var. Germanya'dan alacak olsan şunu $2,500. Yine tap ağzını görüyorsunuz mi ikisem şu bir zat. Şol bir zat ikisem. Germanya'ya için $2,500 çıktıcı son belki son çıktıcısı Germanya'da da $200-300 yöne şolar şu gımmat satıp biliyor. Hem için yankı ınam var ve eden işlerine cevap verip biliyorlar. Yine şu bilimin alana bırakıt. Alyan. Alandan sonra onu spakoyun olan bilen de berde sonra neme var da şolarda yalan bir neme de yok. Yalan sözem yok. Yine yalanın neme zat ya da samimiyetin size nemelen kazandırıp bileceğini fikir edin uçtaydan. Samimiyetin. Ne şolar samimiyetinin üstüyle şonça $1,000 koyup biliyor. Yöne samimiyeti olan için. İki armesi de. Ava. Yine sen doğru sözün bahasını uçtaydan bir fikir edin. Bizde yalan malumat vermek, yalan söz aytmak Türkmenistan'da bir
däp ýaly bir zat bolupdyr. Hiç kim hiç milli gelip çekine nokta. milli nemesi häsiýeti, milli Hawa. häsiýet. Ve şu zatdan aýtýaňyz Yalan söz diýerler. düşünce de şun ýaly ay bolýar yalan aýtdym, yalan sözlü nämetdim ýöne hiç geli ziýany ýok diýede. Ziýany ýok diýe. Sebäbi göreňiz ok ziýany. Ine ziýany. Yalanyň. Şu yerde menem goşaýyn aýtmaly zat bar da. Şol ýanky bizim halkymyz geçen 30 ýylda, onun aňyrda da geçen 72 ýylda Sowet zamanyny şol birinji görkezen piramidamız var. Yine şu piramidanyň içinde ýaşady. Şol iň depede oturarlar, şol dik aşaklyna gelýärler höküm berip, şolar näme etse, näme diýse şolun diýeni geçdi, şolun aýdany kanun bar. Mesela ol Kommunistik Partiýany diýeni bolsun, ýa-da Sapar Murat Niýazow, ýa-da Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Indi şol düşünje halkymyzyň beýnisine, ganyny, kenine ornaşan. Indi şonu biz nädip çykarmak? Indi şu mesele. Indi ikinji görkezen tabliçamyz. Indi Tegele Gurşow. Şoň içinde merkezine indi çağı goýulanlar, şolun gelejegimiz. Yani aydın gaty dogry berilip geçdi. Biz kimdir bir ýerine arkada diýjek bolsak, şol çağalary diýmeli. Sebäp biz ýa siziň nesliniz garrandan soňra arkasyna alyp döwleti, milleti aňyrlygyny alyp gitjek şol çağalardyr, şol ýaşlardyr. Şoňa halkymyzyň hemmämiziň bilelikde dogry dürüst düşünmegimiz gerek. Beýleki ýanky bir strukturalar bolsun, ilim bolsun, saglyk bolsun, bilen şo çağalaryň daşanyň gurşawy. Şolar öpçü ne diýer? Soň ol halky goramak üçin, umumy daşky düşmandan goramak üçin milli goşun bar, günnelik halkyň durmuşyny ýanky sazlaşdyryp biljek gural hökmüne parlament bar, ine adalaty dikertmek üçin kaziýet bar. Türkmeniň ýanky puly manat boljak, näme boljak gelecekde bir erkin ýanky aýlawda bolmak üçin merkezi bank bar. Hemmejikde saýharlaşdyryp goýulan watandaşlar. Şu taýda biziň dogry dürüst düşünmegimiz gerek we kalbymyza kabul etmegimiz gerek. Kellämizi, kalbymyzy. Şonu kabul edip bilsek, onda biz şuňky rejimi ýa bar bolan rejimde sistemany ýeňip täzeden bir zatlar gurmagy mümkinçiligimiz bolar. Şu zatlary, aýdylýan zatlary näçe köp adam düşünmek üçin şonçada şol işleriň başa barjagyna ynam artar. Men şonu aýtjak boldum. Onda ýaşular soňky näme geçeli ikinji gepleşigimizde. O bir watan, bir millet, bir döwlet diýdik. Ine ondan näde mysal berdik? Seljuklu atalarımızdan misal verdik. Yani 8 burçluk var. Yine ýeldeşler bizim günlük durmuşumuzda hem ýerde garşymyza çykyp uğradı soňky wagtlarda esasana. Yani hiç kim bilen ok şunuň nereden gelýär, näme üçin 8 burç diýilen soru var. Yani bu taýda bir döwletiň, yani Seljuklu döwletiniň aýakda galmagyndaky o 8 sütün ýalyk ýa-da 8 aýry düşünjäniň bir ara gelmegi manysyny berýär. Ýa-da näme diýilýär, parahatçylyk ýyldyzy diýip aýdylýan ýerler bar. O Seljuklu ýyldyz diýip aýdylýan ýeri bar. Ondan soň Orta Azia ýyldyzy diýip geçýän ýerler bar taryhda. Dürli ýerine görä ady ütgeýär, ýöne edýän funksiyasy bir. Ýa şuň ýaly düşünje bar eken Seljukluda. Ýöne häzir düýünden başgaça işleýär. Köp zatlar ütgetdiler. Seljuklu ýa görkezeli şu taýda gaty äýürt uly bir näme. Mekke Medine de içine girýär, ýani ýeldeşler, ýani düşünün. Şoňa çelli uzanan bir äýürt döwlet. Şonu aýakda saklap bilipdirler de indi şu wagt günümizde. 50 ýyl bagolay. 137 mi, 150 mi şoda? Yani şu 8 burçlugam şu 8 sany aslında ine şu näme ölen aýtsak şolaryň prinsipi bolanda.
Ne şu Baba. zatlar. Yani şular Ne o. şu prinsipler hem şonu ayakta tutup bilýär. Ne şu prinsip bolan üçin. Baba. O ya da yankı aydın prinsipleri yanlış koysan mesela bulam Selçuklu nemelerinden iki kelleli. Ne için görkeziyaz? Ya bu zatlar köpsü son üytkedildi. Şonun için hazır. Yine prinsipleri yanlış koysan o yankı aydın aytdı. Doğru prinsipler o bir devlet ayakta tutar. Yine yanlış oylan yerleri vardı yine. O 5 kelle bolupdyr son. 5 yıldız gelipdir. 5 göl gelipdir. Ondan sonra yine bu tayda 5 velayet var da ildeşler. Indi siz düşünün näme üçin 5? Türkmenistan ütkemeldäl diýilen ýani ösmeldäl diýilen many berýär bu tayda. Bu taýdaky iki kelläniň manysy belli. Çağrıl bilen Tuğrul bilen nämesi bolmaly. İki adam urýasa döwletiň başyny iki adam başlady ýa. Soňuna çellinem agzy bir şekilde alyp çykýarlar. Indi şu taýda bir näme? Berde vatandaşlar şu üýtkemeli däl ýa-da Türkmenistanda hemme döwletde de bardyr, ýöne Türkmenistanda has köp görýäsler şu zady. Bir hili täzeliklere garşy da adamlar garşyk ýa, täze bir zat etjek bolýan garşyk ýa, o diktator garşy çykan ok, adamlar garşyk ýa. Öz goňsyň garşyk ýa sana. Täze bir zada, täzeliklere garşy çykýar. Indi şu taýda da täzelik näme üçin bolup bilmän. Türkmenistan mysal üçin bolýar, sen 5 vilayet şol wagtda ýa-ni selesabrazny diýildi döwründe bundan 30 ýylyň dogry edilen bir zat bolsun. Ýöne wagt üýtgen saý sen ýa-ni öz nämen gorap bilmek üçin hemme nämelerde ýa-ni flexibility diýilen zat bar da. O näme bolýar? Maýşgaklyk. Awa. Çokluk, maýşgaklyk. Awa, ine şu zadyň gorap bilmek üçin sen belki Türkmenistanda 6 velayet bolmalydyr, belki de 3 sany bolmalydyr. Wagtyna göre dünyadaky ýa-ni ykdysady nämelere göre, üýtgeçliklere göre sen hem şu zatlaryň üýtgetmeli bolarsyň. Ýöne berde ine baýdagymyza getirip goýupdyrlar. Ine 5 sany var, sen ölýänçe şu 5 sany bilen gal. Sebäbi şu taýdan gelýändir ýa-ni düşünjede üýtgeçige garşy. Şulan bizim üýtgeçigimize garşy ýa-da bizim ýa-ni ösüşüňde sen käwat 6 velayet etmeli bolarsyň, käwat 7 bolar, käwat 3 bolar, käwat düýbinden aýrymaly bolar. Belli däl o zat. Awa soň şular hem bir hili baglapdyrlar da şona velayeta mine şu zatlara çe baglapdyrlar. Ýa-da näme gerek sen velayetler aýrylanda ykdysady nämeleň göz öňünde tutulup aýrylýar da velayetler aýrylsa da ýöne şonu sen getirýän ýa-ni baýdaňa çe ýerleşdirýän. Siz aýry diýäňiz da. Näme üçin? Näme üçin edilýär? Bu zadyň maksady aýdyň ine başda piramida görkezdik de ine şu piramidanyň bir nemesi de netijesinde çıkan bir formula, yani piramida formulasından çıkan bir netice de bu. Yeme ýigitler döwlet simbolikasy diýip bir zat bardyr. Bu gaty mazmuny şuňdur. O täsirem gaty güýçlüdür. O adamlar görmän bilýändir. Ýöne aňyň aşagyna ýerýärdi. Näme şu taýda gaty uly ýalňyşlyklar bar da. Şo ýalňyşlyklary näme üçin şu adamlar bilýärler. Yani Türkmen 5 tireden varat däli bilýärler. 40, 50, 60. Bilinmeýän tirelerim bar. Ýa-ni göçüp giden tirelerim bar. Onuň näme üçin diňe 5'ini alypdyrlar. Han taryklar, misal üçin. Han talyrlar, tarlar nerede? Atalar nerede? Kene, tanatan towawy var. Onu tire bolanda da, o tirene dolu neme dilen nokta. Tarihi öwrenem yok. Şonu tarihini bilmeyen öňe ýa çara tutup bolan nokta. Öň garank.
Bilmän soňam sizi her türlü edip ağlap bol. Sizem halkam düşünen o düşünce umurunu. Ondan her zady öz wagtynda etmeden giýjikdiren neme bedeli şeyli bir ağır bolýandyr. Ne Sovet nemesi yıkılan soň daýgana yeri bermänligi üçin wagtynda eýem şo wagtlar bermeliler. Sovet Soýugynyň yıkylanyna yer eýçiligi ýoklugundan yıkılandyr. Iň uly demeleriniň biridir. Sebäplerini. Yani onu düşünen adam, şu adam yok da. Yere eğiçiliğine şu adam geçip bilen okulur. Geçip niyetleri yoktur diyeyim ben. Ne şu yer iyisi olman son şu atlı bedbahtçılık vardır. Ekolojik bedbahtçılık. Şu sebebidir şu. Yani 30 yıl bundan ön geçilmeli daha. Ya vaatını geçirilmez o. Giden bedbahtçılığa yol açıyor da. Onu cevap veren adamım yok. Taýda men goşaýyn üstüne. Bir minut Halmra da sizden sorajaktym şu soragy. Şu taýda sorak geçeýin. Yine şu baýdagy ýanky bir parlament nämetdimi, kabul etdimi ýa-da halk teklif etdimi, yine şuňaly 5 sanet ýyldyzy göli 5 bolsun diýip kimden çıktı bu zat? Ya yine şu Sunugat işgäri mi şu döwrüň? Kim etdi bu zadı? Halkam nämişin kabul etdi şunu. Halk yine şu gün men hazır halka çıkıp yine şu baýdan ýalňyş diýsen o sana näme edip bilýär da gahar gelip bilýär. Yani adamlara köpçülige. Ýöne şu baýdagy halk diýmek kabul eden ýaly bolýar da şu gün görüşüm ýaly. Ya başka bir zat oldum. Näme boldy? Ines baýda nereden çıktı? Sağ ol, men şol barada deýnip durdum, meselem şondan ýatda diýende. Vatandaşlar, bir baýdan emele gelşi şeýle ozalam bir ýerde düýplem aýdyp beretdim adamlaryň ýadyna garan bolsa ýene bir gede gaýtalap aýdy. Şu baýdaga, şu görüp duran baýdamyda türkmen halkynyň hiç bir dahyly ýok. Nemine bu baýdaklaryň bir näçesi hödür edilip halk şoň içinden geregini saýlap aldy ýa parlament ýa-da başga bir zat ýa-da hudojnikdan saýuzy hödür etdi. Ýok, hiç zat ýok. Ene bir gün 18-nji fevralda bolsa gerek. Awy Niyaz geldi. Ene şu diýdi. Bizim baýdagymyz bolmaly. Ya 27-nji jokda ýardy. Haýsam bolsa 2 bayram birini 18-nji fevralda bolsa. Alyp gelip gortugyna asy öz bilen şu buruşda. Ene diýdi adamlar şu bizim baýdagymyz bolmaly. Onun bir küçük gemeň içinde de ýa-da şulan Türkmenistanyň gerbi bolmaly. Şoň içinde at durdy. Ýöne şonu bir 3 metr daşdan teredeňde şu içinde şekilli goýulan gerbin şeklini içinde goýulan ata däli itemeňde bolsun. Ondan zaly uly gowurdy turdy. Täp biz bilýärdik da şunu biz halka teklif etmeli. Özbekistany teklif edildi. Orsiýetde teklif edildi. Ýene bir beýleki döwletlerde de teklif edildi. Halkyň teklifiniň esasynda täze baýdaklar kabul edildi. Bizde teklif eden adamlar kän suratkeşler bardy, heykeltaraşlara çellik gatnaşdylar. Men bilýän, ýöne şol eskiýilen birinen halkyň arasyny maslahat edere mümkinçilik bermediler, çap etmediler. Ne de parlamentin deputatlaryny hödür etdiler. Ýok. Ine şunu alyp geldi, şulan bolmaly diýdi. Kän diskussiýa etdi şo taýda. Adamlar aýtdy, baýdagyň renki boýunça da näme üçin 5 bolmaly? Ine şol Kerki welaýaty 6-njy näme üçin ol ýok diýip aýdyldy. Ondan harlan göl barada şol döwür Türkmenistanyň statistika bölüminiň bürosynyň başlygy Nur Muhammedow bardy. Geldim radyň. Ol çykyş edip aýtdy, türkmenlerde hal aýag aşagyna düşeli, bilen men depemize baýdaga edip götürsek gerçekli bolmaz diýdi. Oňa duran ýerine agdyny ýumdurdy. Niyaz. Men garşy çykdym. Ay bar ýene de adamlar garşy çykyp. Hiç kimden Salman geňeş etmän, ine Niyazyň öz goltugyna salyp geleni. Kim beripdir muňa bu akyly? Şol döwür ýanyna şuňa kelte maslahata gatnaşýarlar bar. Türkmenistanyň ýazyjylar saýýudylar. Ine şolar hem de açık sor. Näme üçin 5?
şol döwür meselem öňkü 5 oblast el, maňa sorak berdi, ozalan 5 oblast diýip. Ýok. 73-nji ýylda ýa Türkmenistanyň şol 5-nji oblasty ýa welaýaty Krasnovodsk, soňra 91-de Balkan edip dikeldendir. Ýokdy, ýatyrly. Şo bütün Balkanyň ähli etraplary, şuň kun dil bilen aýtsak şäherleri, ine Aşgabatda göni tabiilykda duran raýonlar we şäherler diýip atlandyrylýar. 4'tü. Bilip koyun şonu. 5 değil. Başta 6 iken, son 5 oldu, son 4 ettiler. 91-nji ýylda Balkanyna dikeldip, öňkü merkez Krasnovod bolan, Krasnovoddan aýryp Neft dagy getirdiler. Näme üçin? Onuň sebebi bar. Onuň bizim deputatlaryň talap etmek boýunça Neft dagy geçirildi. Şol ýyl 91-nji ýylda Krasnovodsk şäherini ýaşaýan türkmen milletiniň sany 13%'de ýeten artdy. Şonuň üçin şol türkmenlerin köpçülüklerin ýaşaýan ýeri hem Nevetdağ hem Nevdin çykýan ýeri hem modern şäher hem de oblastyň ortasy merkezi boljak diýip şo tak getirdi. Ine oňun döreşerdi bar. Inni halin görlerine gelýär. Hakykatdan şu görler 5 tiren halysynyň göli. Ýöne ýansa paraga aýdyp geçdi. Türkmenlerde 40 mi 50 mi 60 tire bar. Biz on sanat göremde. Ya bilim zat näçesiniň barlygy. O ýurdun daşynda ýaşap berer owan türkmenleriniň öz gölleri bar, Eýran türkmenleriniň öz gölleri bar. Ýene de gölkän getirip gelmejek bolsa. Onu ýurdun içinde ähli tire taýpa göl gelmejek bolsa, onu bu baýdakda başga Eren Kemalyň akdyna haly bolup durmaly. Olum bar. Ondan estetika ýagdaýyna aýdyp berdim ben şo taýdy. Her dünýäde her bir millet öz baýdagyny gowanýar. Onun hakkı var her bir halkın. Ondan şol dürlü bayramçılıklarda, zatlarda görýänsiňiz, telewizionyda zatlar. Millet şo baydagyny alıp ýanagına çyzýar, çağırır, sadykda ýazýar. O şo surat inen bizim halkymyzyň, döwletiň baydagy. Kim şo baydagy şol suratlandyryp biler? Aydın, ine şu oturan 4 adam içine şu bolşuýar, şu men baydagy suraty çekyp biler niýden men anama. Şäp beni bir surat kesin bir ýere dämese, olam şu gölleriň içine bilip etmeli. Ondan nädip ol çağa şu baydagy çyzyp bilse? Ýok. Näme üçin 5 ýyldyk? Demek ýene de 5 welaýat taňlady. Şu 5 göllüň bolşuýar. 5 kelle de şol. O 5 kelle de şol onu kabul etdi de 5 kelleň 5-den tok galyp bolup durýar. Diýjek bolýan adam şu 5 oblast ýa 5 welaýat diýilen ýanky bölünşik iqtisady tarapdan özüni ödemedi. Ine şu görünüpdi. Welaýatlar özüne garly. Bir diňe merkez ösürildi, 4 welaýata üns berilmedi. Onun için welaýat bölünşigi, welaýat sistemasy iqtisady taýdan, sosial taýdan boş bolup garly. O siyasi tarapyny aýtmamyz. Ine şonuň üçin şu ködürlenýän täze sistema indi Ýewropada bar bolan düzgünlerden ugranyp ködürlenýär. Şoň üçin hem ozal aýdylan zat edilmedik zat biziň döwrümizde niýasyň ýa-da parlamentin kabul etdirmedik zady ne şol yerlere öz başlyklyk bermek barady. Şol döwürlerde şuň kun hödür edilen zatlar şo döwürler hödür etdiler parlamentde. Öz başlyklyk bermeli, erkinlik bermeli, yerli sowetlara, şuralara, ýanky geňeşliklere, häkimliklere diýip. Etraplary edildimi? Ýok. Şu edilmezsen ene şuguna düştükde. Indi şol ýalňyşlar düzedip täze iqtisady sistemany Ýewropa döwletlerine, dünýä ýemesine bar bolan ene sistemlerden alyp özümize gowsun etmeli. Ýöne şu baýdakly mesele dolanyp gelmeli bar watandaşlar gözümize uğraşdy diýip siz pikir etmeň. O watanymyzyň baýdagy. Menem gowan jok, gowan real zat bolsa. Ýöne şunu şu baýdagy goltugyna salyp gelen niýaz başga adam da. Kalan zat özüňiz çözüň. Menki bir adam hökmünde, şol halkyň saýlan bir deputat hökmünde ine öz pikirini şu taýda size anyk açyk beýan edýär. Men bunu giýdäp oturamak 30 ýyl bäri aýdyp gelýän zat. Halkyň saýlan baýdagy däl. Borlugy tor. Simbolik olarak gaty dogry goýulmaly, dogry ulanmaly, bolmasa bu demeti bedeli agyr bolýar da. Ýene nämede şu
5 vilayet şeklindäki bölünen görünüşini Türkmenistan'ın televizyonlarının her nemesinde geçýän eken, her programmasında şu yürüyte işlenip duruyan olmalı da adamların aklına, kellesine. O vatan havarlarında hökman suratda bir közek görkezip geçýär ekenler. Ýaly işleýärler. O ýaşullar indi Birce minut sözler üstünde olduran şol ýaşyl baýdyk eger şutaýdan şuňky biziň ýaşyl baýdagymyzy halen göýlerini bästan ýylda aýyrsak ine Pakistanyň baýdagy bolar duruverir. Şundan aýrym göl bilen Ýemen 5 ýyllygy Pakistanyň baýdagydyr. O olaram öz başyna oýnap tapandady da aýşy bolsun gelşiň ýüzüne şunu ýelmälik edilen işleri. Şo halkdan gelen teklipleri seredilme. Ine ona mı aýtmak gerek? Seredin barlap görün, nähil bolýar. Bu halmıra da yine baydak meselesi hemişe geçmişi bilen bağlamalı da bir milleti. Geçmişinden neme almalı. Şu bir milletin geçmişine her çok köp bolsa şonça da nemesi oturuyor da birlik nemesi, düşüncesi aklında. Onun teklif eden vatandaşlarımız, alımımız bollar şoýur. Ýöne kim onu kabul etdi? Yok, aýtdylar, o zor bizim tuğumuz bolupdyr, näme bolupdyr, plan döwründe plan bolupdyr dip adamlaryň alymlaryň aýdynlatlary bar. Alajaly bolupdyr, nähili bolupdyr, tagmaly bolupdyr. Yok, hiç tadı kabul etmedi. Yine indi o Türkmenistan döwleti gurulmadı diýilen bir nemämiz bolupdy. Mowzumuz. O näme üçin gurulmady? Ýanky aýdylşýaly ine 5 vilayet ýene meseleleri var. Ona ýaşullar has gowy bilýär. Şo wagtlar edil nemäniň içinde bolan üçin. O 91'den soň Türkmenistan diýilen bir döwlet gurulmady ýa-da gurulman galdy doly. Yine şu nämede kuruldu da kağız üstünde kuruldu. Ya da men şunu aýdaýyn. Türkmenistan döwletiniň suratyny çekdiler ve şu surata da döwlet diýdirdiler de adamlara. Aslında o suratdan ibaret. Yok, bu demet formal hemme zady yer ve yer terhedi var o territoriýasy. O da berkidilen kanun ýanky sınır devletler bilen hiç nemesi yok. O adı var, milleti var. Yankı formal parlamenti var. Hukuk korucu nemeleri var. Formal hem de adı var. Böyle hem de adı formal. O içi boş. O teritoriyaları da bölünüyor. Formal o tayda da strukturu var. Böyle hem de formal. Formal bolmasa Türkmenistan bu ýagdaýa düşmäge mümkinçiligi ýok. No. Şu öňün zat bilen ýöne yer asty baýlyklar öňün hem öňürlün. Öňürmeligi aýdamok, öňürlün. Şo zatlar bilen Türkmenistan şuň ýagdaýynda bolmagy hiç ýyly höwet edende de bolmagy mümkinçiligi ýok da. Onun başında başka adamlar oturdu. O halka, devlete, yurda hizmet eden adamlar değil. Öyle hiç de cevap veren oklar. Gen tarafım şudur. Eden adına cevap vermeli. Hem yolbaşı tayladılar bir neme. O sen yanlış iş eden de cevabını bir vermeli. Edenin için ya da vaktinde etmedin için. Hem verdi şunlarla. İslenir çıkık erkeğlerdir şunlarla. Bu neymiş cevap veren o? O yeka ödün bir adam payla yaptın. Sen cevap veriyormuşsun. Onu bir cevabı. O başka birine barmağın ulan görkelerin ulan
O Türkmen yük yeğenleri var. Halk teyli demettim seni yeka ol. Hemme da yeka cevap verdi. Halk sen beyt demetmedi. Sayılmadı. Ödün ettin. Cevabını ver. Surat diye aytanın sebebi aslında bar yönü işlen nokta. Yine maşinin suratı olsa senin sürüp bilmeyen. Bu adam şoňa konstitusiýasy var. Konstitusiýada yazılan bir zatlar. Yani konstitusiýa diýilen zady bozulýan olsa ol hem konstitusiýa däldir. Däl düýün bolup otur. Düýünkü ne yani kabul eden zatlar var. Düýünni hal murada gaýtdy. Günne olur ýalak hukuky ýok oladyň. Ýöne etjekne de otur ol şu wagt şeýle dereden de konstitusiýon krizis. Şu formal konstitusiýada işler nokta. Ütgödüp oturan nemeler bilen. Bular şol neme bir allaw nemesiniň içinde o bataklygyna giripdirler. Öz yalanlaryny özleri hem inanyp başlagan bolmalydyr bular. Yani bir o milletin yalan söylemeli uru diýerler. Ona mı öyle diýerler. Soňam açan yalan. O sözü yani samimiýet diýilen sözü ýok edipdirler. Düşünjesi bilen bile. O karşısında kan bilýär şonuň yalanlygyny. Olam bilýär onuň bilýänligini. Ýok. O şoň ýaly bir täsin ýagdaýa sokupdyrlar jemgyýete. Şu vatan habarları gepleşigi her safar başlandı. Yine gün-günden öňe gidýän gadam näme batlyk adamlar bilen öňe gidýän Türkmenistanymyzda diýip aýtýarlar. Yine şu taýda hem yalan var. Yalany baştan başlaýarlar da. Birinji sözünden başlaýar. Soň halkym onanyp bilen ok da ýene aýdyn halkym Onam kim aýtdy? Men suratda yalan bolmalyken diýip garşylaýar şol nämeni. Onam kemine şu adam şu maglumatam Türkmenistanyň vatandaşlaryna berýär. O vatandaş bilip otyr o taýan ýagdaýyny. Her bir adam bilýär şu taýda. Ýagdaýy bilip otyrlar. Ýöne şu vatan habaram şoň ýaly gelýär olar. Başta birinji sözünden başlaýar. Bir metbuat şonu bilen okmy ýalanan bir belli bir nämesi bardyr, belki bilen ok nädip berilýär. Oň ýaly birinji sözden başlamaly däldir. Aydın Türkmenistan'ın metbuatı adyny metbuat diýär. O ýöne bir propaganda mehanizmi. O metbuat diýip bolanok. O dörejili hem däl. Şoň üçin men jurnalist ýokdur diýen. Ýoklugyň sebebi propagandist var, jurnalist bolanam däl. 70 ýylda öwredilmedim, okudylmadım. Adı var. Şu an Türkmenistan'ın konstitusiýasy ýaly. Fakultetim var, jurnalistika diýip fakultet var. Dil edebiyat ve jurnalistika. Ýöne formal şu an konstitusiýasyň bolşy ýaly. Olur utoronna da şolar ýaly. Propaganda bilen meşgul. Başga hiç zat bilen. Propaganda diýmek manipulasiýa diýmek. Şol atlaň tapawudyny bilen oklur da. Kıýdançly ýeri şol. O men daşary ýurtda näçe ýaşadym, öwrendim, nämet öwrenim bolsam şoň tapawudyny bilmeli. Propaganda bilen yani jurnalistika arasynda näçe tapawut bardy. Doğru. Indi döwlet gurulmady diýdik ýanky aýdylşy formal gurulupdyr. Hemme kim ağlaýar, hemme kim hem ağlayandan bilýär. Garşylykly ağlaşyp ýörler-de. Ýöne Türkmenistana sapara barılan wagty birinji etmeli we ediljek iş şu velayet guruluşyny aýyrmaly. Velayet nemesi şu oturuluş sistemasy bardy. Men sapara gurulýan bereýin. İki şerti var da hawosyň çykmagy üçin ine lewap bilen daha çoğuz
köp milletli bir velayet, Türkmenistan'ın en köp milletli velayetlerinden deyip hasaplanıyor. Sonra hemişe şu suratı görkezler, yine şu bölünen velayetler. Sonra o gahar gelen vakti biz ayrılacak diyen yalak ne manam atyalar. Olam oturuyor. Yine şu ne mani bozayandır. Yoksa hakikati alıp seyreden vaktin hiç mümkün değil yani. Onun yalak bir zatı yok yani. Hiçbir devlet bir milletten ibaret olan yeri yoktur dünyada. Haysı devlet tutayın. Yine Angliya değil ya da Angliya o nedir? Birleşen Karollik değil yani, ne mi değil ya? O Birleşen Krallık diye aytacak. Yani şu tayda 3-4 tane neme var da devlet var. O Şotlandiyası var, ondan sonra İrlandiyası var, o Angliyası var içinde. Ondan sonra yine neme Wayland tip bir yerler var bunların. Vatikan yer var da. Yani, mümkün değil yani. Yani şonu ulanyalar, şunun için birinci edilmeli iş şu düşünceni ayırmalı. Bu bir. İkinci dönem yankı iktisadı taydan düğünden yanlış kuruluş bu taydakı. Gerekli yerler hem vardı. Yani şu tayda mesela bölünen yağdayında çaklamalı bir şekilde şunun yağlak bolcak da bu. Yani şu görüyen sağır yerinize adam yaşar yağlak yağda yok entek bu atlarda. Mava. Şunun yağlı. Aytacak oluşum şu olsa para. Birinci şunu düzeltmen, o Türkmenistan'ın hiç bir yerine adime madip olmaya, iktisadiyet hem düzelmeye, o sosyal problemalar hem düzelmeye, o kültür, medeniyet problemalar hem düzelmeye. Yöne köyecek, o şul nemenin üstüne vuruluptur yani, bütün yalanlar. Kemiğinden misal getireyim. Şu nemesi var, çarşangın, çarşangı değil ya da, böyle. Şu tayda şu at halk yoktur. Yok. Emmece daşındadır. Tabii iş yer olur yalak hiç neme yok da. Yönü, yani toprak halka verilen olsa, amder ya da şu koroydan geçiyede. Su problemi yok şeyler. O tayin su Ayda yeterli. bağlarçılığın, ekrançılığın cennet yalak yerde. Ata vabı müngülap yılap ekrançılık gelgen yerlerde. Onun yankı hususi tektir olsa bu taş doğru mağdana var. Ne boş şu at. Şu 70-80% yok diye de. 90'ı sapar. 90%. Ama ben sonra yaptım yine bir ildeçimiz vardı. Bizim o tayda adam kalmadı deyip de benim son bir neçe yıl bundan bu. Ne edip dedim. Şön yal çıktı işlemene yerleşti bära deydi. O kim kaldı o tayda diyen. Ay garrenem var. O bir sığır var, bir it var diye yani. Küçük. Şondan ibaret diye her bir neme öy. Şon yal bolupdur yani yağday. Ne daha şovudun Könrönç tarafına seyret. Yani düğün gördük. Halkı taşına çıkmadı başka iş yeri mi yok? Yerem şoğur alıptır. Halk ne etmeli? Hünerem yok ellerinde gör. Etçek diyenlerinde de etçek atları üt küçük bolmoşan katağı. Yani Balkanallıkta. Yine şu tövürüklürdü. Adamlar ne edip yaşamalı. O niye çıkya gaz çıkya olun yönü. Takrap yatan yer. İçeri suları yok. Alt yapı değilen de nol. Yolları yok. Evet. Yani şoları yalak. Ben yine yavaş yakınlaştırayım ona, sonra sizden fikrinizi aydarsınız. Bu iktisadi zonadır yani velayet ayrılışı değildir ildeşler. İktisadi zona değilende şunun yalgıyız kaçı. Region.
Bölük region. Bölge hava region diyelim. Her şol regionun ya da bölgenin özüne göre bir o kazanç etme nemesi vardır. Yine şol fırsatı tanımak şolara. Şonun o yolunu açmak diyilen yalak bir neme var o tayda. Şon yalı ayrılacak ve her kaysı öz şertlerini özüne göre yani yerli hükümetler tarafından döredilecek de. Ona minde bu tayda yerli hükümetler baradaki nemeni düşündüreli. Bu şunun yalı bu bir region yani şu tayda görýäňiz. Çerce velayetinin bir bölüğü. Çerce bolmaýa sapar bu halaş tarapları. Çerce yetin okyonu Livap velayetinin bir bölüğü de şey diyelim. Ya halaç tarapları bolýar ina der yani aňyr bäri ýüzü. Soň şonun umumy bir merkezi yani hastanasy yani umumy ulanjak nemeler bar da. Döwlet tarapyndan üpçün edilmeli. Onam yerli hökümetler edýär elbetde. Olaram ýene öz aralarında iller aýrylýar. Şonu ýalyp gideli. Her ilde de yani gerekli sanda mektep, çağlar üçün nemeler, sağlık öýleri, parklar gezmek üçün yani bir döwletin üpçün etmeli zatlarynyň her biri bolaýmaly hökman suratda. Onam näde hökman suratda bolaýmaly diýse şu kijijek yerim, ina şu kijijek diýende bir 10 000 adam bar diýeli tahminan. 10 000 adam öz nemesini saýlaýar, yerli hökümetini saýlaýar. O hemme kim tanaýar da öz owadaşyň da saýlan adamyň. O iş etmese paýyny berýän göne. Ve ýani goňşyň da özäň. Ine şon ýalyk bir sistema ýeli. Etmejeklerim teljeri ben bilýärler da. Evet, tanap gören adamlar. O saýlan wagtda ýam dogry saýlanma nemesi 99% diýýärler. 1% ol adam öldü diýeli wezipesinin başında. Şu derece neme boljak, ýakyn boljak. Şon ýaly. İldeşler ine şu şekilde Türkmenistanyň hemme ýerine ansatlaştırmaly, yerli hökümete öwürmeli. Yani bu taýda näme gördüňiz? Birinji regionlary gördüňiz. Ondan soň yerli hökümetleri gördüňiz. Iň ullakan bir şekilde alsan Türkmenistany görýäňiz. Öň näme görýärdiňiz? Türkmenistany görýärdiňiz, velaýatlary görýärdiňiz diňe. Beýleki galany möhüm däl, näme üçin möhüm däl? Aşgabat kontrol edýärdi. Merkezi yani Aşgabat neme bolup bilýär-de. Bir merkezden kontrol edilýär. Yani piramida şeklinde edilýärdi. Bu häzirki görkezlen şeklimiz merkezinde yankı yaş nesil var diýilen neme de sistema boýunça kurulan bir neme taslama. Şon ýaly. Berdemen hemen aýdyp geçeýin. Vatandaşlar ine yankı näme diýilýär şu kanun şu ine öňüňizde görýän modeliňiz näme ýa-ni şu kanunyň güýjüni bölýär da öz ara bölünýär deň derejede. Ve şolam kanunyň fundamenty bolýar şo wagtyň özünde de. Ine yerli yankı yerli hökümete näme garşyp bilenok mysal üçin iktisad zonalar, regionlar garşyp bilenok. Yerli hökümetlerem olan işine garşyp bilenok sebäbi konstitusiýa tarapyndan tasdiklanýan zatlar. Konstitusiýada görkezilýär hemme zat. Ýa-da konstitusiýa bilen bagly bolýar. Ine şu günkü näme ýöneköý bir zat Aşgabatda çözmeli diýär, bir zat olsa Aşgabatda çözmeli. Kanun çykarýan, şu ýatyrýan, şu beýlekin etýän, şu näme üçin sebäbi elinde şu güýç elinde. Konstitusiýon güýç olan elinde. Indi o bar bolsun, ýok bolsun, ýöne şolaň eline geçipdir de. Indi o şo zady dogry işletmek üçin bärde bir adamyň insabyna goýmak ýalňyş zat. Şoňa goýmak gerek däl. Hatda şu sistemany ine gurulan soň Türkmenistanda şoň başynda ýene gurban bolup otursun, hiç adam edip bilmeýär. Täsir edip bilmeýär ine şu çağalara da
yani studentlere, işleyen adamlara, firmalara, yani hususiyetçilikte olan yani yerli dayhanlan elindeki öndüren önümüne Gurbangulyň özünü tukumu bilen şotayda oturtsam hiç sadam edip bilmeýär. Sebäbi bu zatlar yine şol sistema şonu üpçin edýär. Yine biz şoň üçin aýtýarys, yine şoň ýaly model gerek Türkmenistana. Sebäbi yine 30 yıl, biz yine 30 yıl azmı vatandaşlar 30 yıl bir zady gördük. Yani hiç hili nämes yok. Erwet zatlygyna hem görýäsler şoň. Ne 30 yıl gördük de diktatörden görýän olsaňyz Niyazovdan soň düzelmedi de ona hem için düzelmedi. Indi 3-nji ýelse düzeler mi? Yok. Gitgide beter bolýar. Ona yine durmuşyň özü bize görkezip otyr. Gitgide beter bolýar aýtýar durmuşyň özü. Yani entegem şu käbir nämede prezident ayırsak düzelecek ýaly bir düşünjeler hem bar da. Şozat ýalňyş da düzelmeýär vatandaşlar. Kim bolsa berýärler hatta o düşünjäni. Hawa. Ýöreýte de bolup biler o zat. Ýöreýte de bolup biler. Kim bolsa bolsun şol prezident. Şo taýda sen kanunyň, konstitusiýanyň güýçlerini deň derejede halka şol paýlanylmasa hiç haçan hem düzelmeýär. Gaçy dogry şaýdýan zatlaryň emma aýdyň tutada bir halkyna bir diýer mysal getirmekçi bolýarsa, ine dünýäde iň baý döwletiň birine Şweýçariýa. Şo döwletde 3 tane döwlet dili var, resmi diller. Yani şo döwleti dolandyrýan adamlaryň sany jemi 7 adam, hökümeti. 7 adam iň dünýäň baý döwletini dolandyrýar. Näme şu? Sebäbi nämedir? Sebäp şolaryň hemme ýakyny bizim görkezýän bölgelerimiz var, ilçelerimiz. Yine orada kanton nivaydırlardı. Şu kantonun herisinin yerli kanunçuluğu var, yerli hükümeti var, yerli parlamenti var. Şolar özüne gerek meselelerini şu taydı parlamentte koyarlar, yerli hakimiyetlerini çözüyorlar, yerdecini ilçesinin içinde paylaşıyorlar, yukarı törenlerden uğratıyorlar. Yine milletten bağıtlayaşı, hükümetin yine şunun arkasının devleti dolandırıyor. Hiç kimin minneti yok. Ben şu devleti gidip içine öğrenip kayıttım. Öğrensen, bilemsen aydı. Şu modelin Türkmenleri el gelişecek model ne için? Her kişi bir küçüğüne gamlarda bir öz başta durmuşu vardı. Her maşalan durmuşu olacak. Her öz ilçenin kolçumlayın oturan milletin hem ilatın hem özüne görerek devi var, desturu var, yeri var, toprağı var, suyu var. Şuna göre yaşamak olacaktır. Sonun gelen girdeceği soruların doğru hakkı var. Almağa da, ullanmağa da, oturun toprağını östürmeğe da. Ama bizde ne emediler? Şu devletten girin, ahli girdeci, yerası, yerüstü bayılıklar, hemmesi bir yere toplanıyor. Bir adamın, yani saparağına siyasetçinin eline veriliyor. Orada da kelle yok. Oradan cevap soruyan halk olmazsa, yine 352 milyar deryan suyu halkın kaptalının akıp geçti. 30 yıllar yine iki barmamız burnunda sokuvatif ne etmeliyiz? Yine size teklif edilen yine skema şu, model şu, vatandaşlar oturun, seyredin, oylanın, netice çıkarın. Düşünüp tuzadınız var mı? Sonra verin. Yaşlar var, saparağı var, kanun tarafta ne soru varsa bana verin, iktisat taraftan olur verin. Gelin, çekenleşelim, maslahatlaşelim, şu edilecek bolyan işler, o halk bakviydi için ediliyende. Merkezinde de, yani belli kesimden çağılıp bu. Şoları ısırlar. İkinci derecede de ılım geliyor, üçüncü derecede milletin sağlığı geliyor. Şeydir, baskançak, kurşok bolup dur da. Bir millet, bir devlet, bir halk şu tayda görünüktür, bir vatan. Şunun başına diktatör getirip koysa yaşap bilmez diktatör. Yok, gelayken gayratı var olsa, saylansın ya Şveçya, premier minister olsun, ya Şveçarya premier olsun, ya Finlandiya gelsin. Şu 10 gün oturursa Ermehmet değil biz sonu. 10 gün, bir ayın değil. Duran yerine millet onu uğratmalı yerine uğradı. Ya sistemi işlep durdu belki. Bu devletlerde sapara. Onu bozmağı hiç milt edip bilene. Ondan yine de bir aytmalı da toprak hususu oluşturulur. Toprağın eyyeti var. Şahsi içime verilir. O eyyetim halktır. Bir adam sen toprağına plandat ek,
diýmäli hiç ýyly haky bolmaz. Sen döwlete gerekli önüm bolup biler. Sen onu stimulir edersin, o teşvik edersin. Daýgany gowuny tapsam eker, bolmasa dekmez. Özüni peýdallar eker. Ya da peýdaly mal haklar. Sen şolardan girdeci alandan döwletin hazinasynda bir zat isleýän bolsa teşvik edersin. Yani mahallan tohumunu geliştirirsin. Merkezde bir institut açarsın. Tohumdarçılığı stimulir edersin. Daşından tohum getirirsin, tohum malları getirirsin. Şol ýaly yani general nemeler edersin. Onu yerli halk hem iş yerinin eýeti, hem toprağının eýeti, hem önümünün eýeti. Sen merkezde oturup olary plandat diýmeli, paktek ýa-ni nämek diýmeli, hiç hakyn bolmaz. Şonu etmejek bolup, yani suatlara neme geçmediler de. Yani hukuk ellerine mi diye de? Näme var tapara bu ýadyma saldığınızda. Yine yankı şu sistemada modelde yine bir näme vardır. İşsizliği hem çözüyor da şu. Yani bu yankı aslında makroekonomikan bir nämesi işi diyeyin. Yine şu zadı yankı öýjüklü sistema işsizliği hem çözüyor. Ýöneköy misal vereyim. Sen şu taýdyny ýeri daýhana berýän, aýtdylar aýna hökümet halkyň aladasy neden ok, prezident halkyň aladasy neden ok ýene näme şoňa düşünjeler var, alada etmek. Indi bärde olar alada eden ok, döwlet hem alada eden ok. Döwletdiň şertin döredýä başga aladasyny soň adamyň özü edýär. Ýene ýöneköy zat ýere eýesine bersen, aýdal şol adam mal wakya, ondan süýdalýada, süýdi var, gatygy var. Şonu özü ip bilen ok. Onu satacak olar ol adam. Bolya satıştan sen düşünen ok, näme etýän satış edip bilýän adamlar gelip sende işläp başlar ya da bir firmalar dörer. Senden süýdi alýa, şu süýdi bazarda satýan firma döreýär. Onun ýanynda sen önüm ýatýan. Hawa. Onun ýanynda sen mal bakkan olsaň, şoň malyňa ýankı berjek ýmitiň var, ýenen var, onu beýlekini näme etýär, tetikleýär. Ya da şoň dermany var, saglygyna seretmeli olaryň yankı veterinarlar yetiştirmeli olar. Olam üniversiteler tetikleýär. Zincirlama. Ondan soň sen ýöneköy zat mal bakyan olsaň traktor almaly, ýene näme bir topar teknologiýaň nämeleri var. O zatlaryň üçinem ýene bir sektor döreýär o taýda. Öz-özünden şeýtirip dörek, o taýda yankı adam yetmez Türkmenistanyň. Ine şu modele yankı nämede guran wagtyň işlejek adam yetmez. Aşary ýurtdan gelip işläp başladylar şu taýda. Yine işsizliğin yankı nämesine hökümet aladan eden ne berdi? Öz-özünden bu zatlar täze sektorlar, täze yankı nämeler dörep başlar. Näme diýär? Kärler dörer şu taýda, täze kär. Onu kär dörese, şu dören kärde aýdaly spesialist ýok bolsa Türkmenistanyň içinde ýörýte şu nämeler, yankı üniversitetler, okuwçy aýlary şoňa göre öz programmasyny taýýarlap, täze ýene muallimini köpeltmeli olar. Ýene iş ýeri de şolaň hemmesi. Ýene haçanda şu ýöneköy men daýhanyň bir nämesini aýtdym. Diňe şu maldarçylygy aýtdym. Bir adam mal bakjak bolsa näçe ýeri näme etýär, oýandyrýar da şu täze nämeler döreýär. O adam prezident ya hökümet ya döwlet şoň aladasyny etme. Döwlet sana şert döretýär, o zatlara sen azar verme. Öz-özünden döreýän zatlar toplaw vatandaşlar. Hawa. Ýaşular aýdym. Hawa döwletiň kemçiliklerini aýtdyk, soň nädip düzelişini aýtdyk. Aslında bolup bildiğince sadalaştırdık biz bu taýda da. Indi bundan soň näme etmeli? O halkımız sorap bilýär. Bundan soň näme etmeli? Ya da bu zatları näme etmeli biz? Bundan soň näme etmelisini indi 2 ay bundan ömüne aýlanyp gelýär. Halas ediş komiteti. Yine biz şu taýda halas ediş komitetiniň döremeginiň sebäbini görkezdik.
O 2 ay garaşyp bildik. O ine halas ediş komiteti näme zat? Ýöne bir näme de halas bolmaly indi biz. O halk olup, millet olup o döwleti halas etmeli. Kimlerden halas etmeli? Geçenki programamızda ulandı aýna sünk zıngılyan näme görnüşi var halkyň içinden çykýan. O bir görnüş var, öňüne sünk zyňan wagtyň daş döwründäkileri o iýe ýok edýän. Ine şolardan halas etmeli birinji. O daşardan hemişe de var näme ele geçirjek bolup duran imperialist, o kolonyalist düşünjeli o döwletiň nämesi de onda iki döwletiň arasynda ya şu iki näme çykmaly ya da lalaşykly bazar ykdysadyety döremeli. Ama eğer içinde oşa durunan içindäki itler kän bolsa o soň döwletiň o trilyonlap giden baýlyklary daşary akyp durýar da, ýene 30 ýyldan bäri akan pul ya batykändir, yani 352 milyar diýip çykdy. O kän bolmaly aslında. O indi şu ýagdaýy halas etmeli biz. Özümizden halat etmeli kemine. Men şeýlerak düşünýände o Türkmeni halat etmeli. O Türkmenden halas etmeli diýilen ýa-da cehaletten halat etmeli. O halas ediş komitetine nädip bolar? O nähilidir, içinde nämeler bolar? O wagt meselesi var. Ine wagt meselesi diýip aýdylandy. Ildeşlerimiz wagty o näme ýalyk pikir edýärler. Çislo, tarih. Ildeşler tarih, eğer hakykatdan tarihi bar bolsa da o tarihi o bermezdik yani. Şöyle ýaly pikir edin yani. O indi men azrak aýdaýyn da halas ediş komiteti geçen aýtdyk yani bir gurucu bir güç bolmaly. O gurucu güç, gurucu meclisi döredýär. O gurucu meclis hem o täze Türkmenistany kanunlaşdyrýar. Yani kanunlaşdyrýar diýende o nähil bolýar? Gerekli şertler kabul edilýär mecliste. O şu şertler tartışylýar. O kanunlar çykýar. Konstitusiýa üýtgedilýär. Üýtgedilýär diýilen bizim näme ýagdaýymyzda hökmän suratda üýtgedilýär. Kän näme var? Düýpli ýalňyşlar var. Fundamental ýalňyşlyklary var içinde. O bizim döwlet bolmagymyza garşy gelýän ýalňyşlyklary var. Şolar hökmän suratda üýtgedilmeli, goşmaçalar goşulmaly. Täze Türkmenistan konstitusiýasy kabul edilmeli. Yine şunun ýaly ýönekä proseduradan geçmeli. Biz bu taýda indi soňuna geldik bugünkü nämämizin. Kän giňişlerini düşündirmek nämämiz ýok. O soňky programmamyzda nesip bolsa. Ya şular sizden bir aýtjak, goýjak nämäňiz bar bolsa. Men bir kabul goşaýyn şu taýda şol halas ediş komiteti näme dip soraw orda watandaşlarymyzyň köpüsi ozal görmedik, bilmedik sözi bolmagy mümkün. Vatandaşlar şu halas ediş komiteti ya milli halas ediş komiteti dörlü döwürde dörlü ýurtlaryň taryhyny bolup geçip duranda soňky biziň Sowet taryhymyzda da bolýan, soňky şol respublikalar daganyň soňra da halas ediş komitetler döredildi bir topar. Nämeden var? Haçanla döwlet siyasi, ykdysady we sosial taýdan çökürne halkyň çykary ýagdaý bolmanyna, ine şu gün bizim Türkmenistanyň hyýal ýagdaýa gelen şertini onna şol çykaly hökmüni milli halas ediş komiteti döredi. Şonam da ine yglan etdik. Şol komiteti ine geçen döwrüň dowamyny bir näçe adamlar gelip goşuldy. Ben onuň orlukçy ýüzlerçe diýip aýdyp oturjak berdi. Adamlar kimse açyk ýazady bilen gatnaşy bir topary ente özüni ýüzüne açman çykyş edýär. Käbiri gelip ýanky başga at bilen çykyş edýär. Ol adamlaryň hakkı var. Sebäp näme üçin ýurdun içindäki rejimiň kimdigini tanap şoň üçin edilýän işler. Halas ediş komitetinde şumal
yadro döredildi diýip aýsak boljak da düýbi. Ýene de kim gelip goşulşak, gatnaşak bolsa gelsin ana aýtsalar, öz islerini bildirseler. Ine şolun üstü bilen soňra ine bir ýanky guruju mejlisen işe girdiler. Guruju mejlisede ýem geljek adamlaryň bir topary geldi, işläp ýok. Özleriniň islerini bildirdiler. Ýene kim gelip işleşek diýse, guruju mejlisiniň işine gatnaşak diýse, olaram gelip biler. İlkinji nowatda kimler gerek bize şu guruju mejlisi gelip biljek adamlar bize şol ýanky ýuridik ilmiýa bilim bolan adamlar. Ýoksa men ýene de şol öňkü döwürden gal, ýanky meniň wekilçilik edilen ýanky parlamentinden galan iki ýakany daşyna çykanlar bar deputat kardeşlerimizde. Gatnaşak diýse olaryň dogry hakkı bar, sebäp olar biziň entek şu näşeli şol parlamentda hak hukumy resmi derejede ýatyrlanýar. Onu mu aýtmak gerek? Şoň üçin enneki gelecekki gepleşiklerde näme teklipleriniz bar bolsa şu barada, özüňiziň etjek işiňizmi, başga adamlara näme maslahat berýäňiz? Nähile dilsok boljak teklipleriniz aýdy. Ýöne bütün halk bolup şu halat ediş komitetining işine gatnaşma hem kişi hakkı var. Borcam var. Eger gelecekimiz üçin, şaýrymyz üçin ýaşajak bolsak, şolara bir döwlet kurjak bolsak, her bir adam gatnaşyp biler, her bir işine. Şonu aýdyn. Sapara, barmy sizin pikiriňiz? Yok, ben Halmurad aga hemme jetin aýtdy. O edip sizem aýtdyňız. Aýdym. O senem pikiriň aýdy. Bir zat aýdyk geçende bu halas ediş komiteti indi wagtlaýyn bir zatdyr. Watandaşlar hemişelik diýen näme ýok. Ýanky halas ediş komiteti şu Türkmenistanda ýanky halka häkimiyeti halkyň eline tawşyrmakdyr maksady. Ine şu zady eden günem halas ediş komiteti ýem güýjüni ýitirýändir. Ondan soň ýanky konstitusiýasy Türkmenistanyň hatta ýanky guruluşy bar. Täze Türkmenistanyň guruluşuna bulan bir teklipdir. Bu zadam diňe halkyň hakkı bardyr. Şu zady kabul etme we ýerine ýetirme we gözegçilik hemme zadam halkyň elinde bu zat bu işte. Sebäbi biz ilk baştan birinji günden başlap ine şu işleri halk bolup etmesek ýene başga biri eýe çykyp bilýär. Şoň üçin biz berdine şu zatlary ekrana çykarýas, aýtýas, näme iş edilýän bolsa şonu ekrana goýýas. Sebäbi hakykatdan hem bizniň ýanky jogapkärçiligi hem ine şu zadyň hözirini görmek hem halka düşýär. Şoň üçin halk etmeli şu zady. Käbir adam ýalňyş komentirýet edýär, ine siz şunu özüňiz näçe kişiňizde şunu edýäňiz diýäňiz. Ýok, biz onu özümüz etjek bolsak edip ýaşardyk ama eýem içinde. Oňa zat ýok. Bu zady halk bolup bilelikde hemmämiz bilelikde etmeli. Şonu eden watam eýe çykyp bilýäs-de. Gaty dogry. Aýdym ine eýe çykyp bilýäs diýdim, şoňa geljekdim ine. Üçüncü dünýä ýurtlar diýil ýa-da. Üçüncü dünýä ýurtlar diýmek ösmekde bolan ýani, ösüp barýan ýurtlar diýmek ýa-da. Şo ýurtlaryň köpüsi öz konstitusiýasyny söwüşip gazanmadyk ýurtlardyr. Şonuň üçin hem ne gadyryny bilýär, ne hözirini görýär. Ýöne ine Ýewropa ýani ösen ýurtlary görüň, hemmesi konstitusiýasyny söwüşip gazandylar, gany bilen gazandylar. Siz hem ýyleşler näçe goşandyňyzy goşup bilseňiz, bu akıl bolup biler. Ýene başga zat bolup biler. Iň azyndan ziyan vermän. Ona ham aýdyp geçele. Hem şularyň hemmesi goşandyr, o goşmak borjumuzdur. Goşulmaga da hakyňyz bar ýani. Eger şonu etmeseňiz, üçüncü dünýä döwletleri ýani hatarynda galar, ösmörs ýani. Şo ösüp barýan bolar diňe. Ösenleriň arasyna goşulyp bilmez. Bolýar onda ýaşullar, şutaýda boldy-da ýalanda. Bu sağ bolun, sağlykda görüşelim. Vatandaşlar sağ olun, sağlıklı olsun.
Öyle sağ olun yaşlılar. Yemeğine sağ ol vatandaşlar sağ olun. Sağ olun. Sağ olun hemmenize. İyiceniz rahat olsun.